Türkmenistanda erkin maglumat akımını berk çaklandirmekde tanqid edilen Türkmen häkimetleri sunur yurtda alternativ maglumat çismelerinin öňüni almakdyň sıklaryny hasym güýçlendirip, munyň çaklarynda VPN tilsimlerini gurnap berýänlere we proxy ulgamlaryndan peýdalanýanlara basyşlaryny ýygjamlaşdyrdylar. Bu soňky özgörüşler sosial ulgamlarda Türkmen hökümetine garşy tanqidi pikirleriň artmagynyň arasynda şeýle-de geçen aýdan başlap yurt boýunça internetiň tizliginiň pesildilmeginiň fonunda bolup geçýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy şu hepdeniň başyndan bäri paýtagtda diňe bir VPN-i pitiklemek bilen çäklenmän, eýse bu hyzmatdan peýdalanýanlary ýüze çykarmak boýunça hem işleriň geçirilýändigine gurrun berdi. Men VPN toruna birigimden soň mobil telefonumda internet kesildi. Aradan 2 gün geçenden soň yerli polisiýa şäheri sebäbini düşündirmezden polisiýa bölümine çağırdy. Men çaklygy sorasam-da, ol hiç hili resmi dokument hödürlemän tersine gelmesem güç bilen eltiljekdigim bilen haýbat atdy. Dip Aşgabatly 30 ýaşlaryndaky Suray 5-nji noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Men polisiýa bölümine baranymda ol ýerde eýem maňa howpsuzlyk gullugynyň işäri garaşyp oturan eken. Ol anyk wagty görkezip şol pursat näme sebäpden VPN ulanandygymy sorady. Men YouTube'da aýdymlara tomoş etmek üçin girendigimi aýtdym. Ol soňundan bu tilsimi kimin we nirede gurnap berenligi barada düşündürüş ýazmagymy egerde boyun gaçyraýsam, onda jogapkärçilige çekiljekdigimi aýtdy. Dip Suray özünden huwatir edip proxy tilsimini gurnap beren mobil telefon ustasynyň şahsiýetini aýan edendigini bellädi. Bu ýagdaýlaryň jekmejeklerini öwrenen habarçymyz VPN gurnap berýän ustalaryň hem polisiýa bölümine çağırılıp düşündürüş geçirilýändigini, ilkinji edek duýdurys berilse, geljekde bu ýagdaýlar gaýtalansa, olary özünden görmeli boljakdygy barada haýwatlaryň hem atylýandygyny aýtdy. Polisiýa barlajak dip mobil telefonumy we iş kompýuterymy hem aldy. Polisiýa bölüminde bundan beýlek raýatlara VPN gurnap bermejekdigim barada dilhata alındy. Soňky günleriň dowamında başga da onarçy mobil ustasynyň şeýdi polisiýa çağırlandygyny bilýärin dip, atlandyrylmasylygyny soran mobil ustalaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Ýatdatsak media azatlygyny berk çäklendirmekde tanqidlenýän Türkmenistanda garaşsyz habar, şol sanda Azatlyk radiosynyň web saýty şeýle-de iri sosial ulgamlar petikli galýar. Raýatlar döwlet tarapyndan hödürlenýän dünýädäki iň haýal we gymmat internet hyzmatlarynyň biriniň fonunda sosial torlardan VPN arkaly peýdalanýarlar. Mundan öň öz ilatynyň internet iletirliligini çäklendirmek üçin daşary ýurt teknologiýa kompaniýalary bilen geçmişde ýaşyryn hyzmatdaşlyk hemeden Türkmen hökümeti VPN tilsimlerini gurnap berýän ustalary basyş edip, hatda raýatlary VPN ulanmajakdyklary barada gurhandan hem andistiripdi. Galy bertede geçen aýdan başlap Türkmen häkimetleri ýurduň durly künjeklerinde internetiň tizligini haýalladyp başladylar. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeşip bolan yerli internet hünärmenleri munyň ýürüýti görkezme esasynda raýatlaryň VPN hyzmatlarynyň üstü bilen petiklenen saýtlardan, şol tanda YouTube'dan, şeýle-de Telegram ýaly messengerlerden maglumat almak mümkinçilikleriniň öňüne almak üçin edilýändigini aýdypdylar. Türkmenistan internet azatlygy boýunça halkara hasabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasynda izdaky ornurda ýerleşdirilýär. Internet teknologiýalary boýunça habarlary idarlayan Kompraytech nesiriniň awgustda çap eden hasabatyna görä Türkmenistan interneti senzurlamakda Demirazyk Koreýa, Eýran, Hytaý, Siriýa we Belarusiýa ýaly ýurtlar bilen bir hatarda iň ýaramaz ýurtlaryň arasynda agdalýar. Maglumat üçin aýtsak, Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň döwlet sırryndan we kanun tarapyndan gorulýan beýlik sırlardan başga maglumatlar almagy hukuklary kepillendirilýär. Türkmen häkimetleriniň internet iletirliligini hasym çäklendirip başlamagy sosial medialarda Türkmen hökümetiniň şol sanda awtoritar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy tanqidi pikirleriň artyp başlan döwrüne gabat geldi. Aşgabatda akrenk mejburlygyna değişli täze talaplar peýda boldy. Şu günler kiçi we uly ýükloglaryň kabinasynyň şeýle-de öndürji tarapyndan başga renkde gözeňine tutulan radiator gözenekleriniň we gapdal aýnalarynyň indi akrenkde bolmagy talap edilýär. Bu talabyň jekmejekleri barada Azatlyk radiosynyň habarçysy paýtagtdan maglumat berýär. Şu günler paýtagtyň köçelerinde polisiýanyň ýol gözegçiligi gullugynyň işgärleri kiçi we uly ýük ulaglary saklap, olardan ulaglarynyň kabinasyny we radiator gözeneklerini ak reňke boýamagy talap edýärler.
Dip yüklöw sürücülerinin biri anonimlik şertinde 5. noyabrda habarçymyza gurrun berdi. Bellesek mundan öň bu talaplar diňe yeňil awtologlara we awtobuslar, mikroawtobuslar, poçta ulawlary ýaly käbir döwlet edaralarynyň transport serişdelerine degişlidi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä bu talaplar barada ýurdun köpçüliklerin habar beriş serişdelerinde ýa-da ýol gödökçülük polisiýasynyň çoğunludaky edarasynda hiç ýyly bildiriş edilmändir. Muňa garamazdan polisiýa işgärleri birinji gedek saklanan yüklöw sürücülerine duýduruş bermegiň deregine 150 manat möçberinde pul jerimesini ýazýarlar. Bu talaplar käbir döwlet edaralarynyň düzümindäki tehnik we transport serişdelerine hem degişli. Habarçymyzyň sözlerine görä häzirki wagt ýol polisiýasy bu talabyň şäherinde şäherde zivil daşayan Maz we Kamaz şeýlede tozun soryan Mercedes kısımly ulawlar saklap, olara jerime ýazýar we olaryň tehtalon resmi namalaryny alýar. Bellesek mundan ozal has takygy geçen ýylyň bahar paslynda ýük ulawlaryň şol sanda döwlet edaralaryna degişli käbir tehnik terişdeleriň daşyna ak reňke boýamak talabynyň güýje girendigi ma'lum bolupdy. Aşgabatda habarçymyz bu talaby şäheriň jemaat hojalygyna degişli edaralaryň ilkinjileriň biri bolup berjay edendigini we mämşe reňkli ulawlaryň ählisiniň ak reňke boýalandygyny aýdypdy. Şu ýylyň aprelinde bolsa awtobuslar, mikroawtobuslar, yeňil awtologlar, poçta ulawlary ýaly döwlet edaralarynyň transport serişdelerini we olaryň zawod tarapyndan başga reňkde öndürilen detallaryny tutuşlugyny ak reňke boýamaly edildi. Ýol gödökçülük polisiýasynyň işgärleri degişli döwlet edaralarynyň ýol başçylaryny we baş mehanigi polisiýa bölümine çagyryp hojalygyň balansyndaky ähli ýük awtologlarynyň daşky görnüşlerine degişli detallary gysga wagtyň içinde düzeltmegi tapşyrýarlar. Diýip ýagdaýdan habarly bir çeşmämiz 5. noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä häzirki wagt şäheriň jemaat hojalygy edarasynyň awtodurolgusyndaky ýüklöwleriň 50 götürümden gowragynyň radiator gözönekleriniň we gapdal aýnalarynyň ak reňke boýalandygyny görse bolýar. Adatlyk ýüklöwleriň daşky görnüşine degişli täze talaplar barada Aşgabat şäheriniň polisiýa müdirliginden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Bellesek bu talaplar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goý beren kemçilikleri üçin diýip Aşgabat şäheriniň polisiýa müdirliginiň müdiri Ataýew Wepaly Durdymuhammedowiçe bir kenç eglan eden mahalyna gawat gelýär. Prezident bu baradaky buýrugy 3. noýabrda gol goýdy we ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky gedek duýdurdy. Bu kemçilikleriň jikmejikleri aýdyňlaşdyrylmady. Türkmenistanda awtologlara ak reňke boýamak talaby ilkinji gedek 2017-nji ýylyň dekabrynda Aşgabatda peýda boldy. Goýy reňkli ulawlaryň sürüjülerine jerime salyndy we olar ulawlary aga boýamaga mejbur edildi. Aşgabatyň köçelerinden goýy reňkli ulawlar köpçüliklerin evakuasiýa edildi. 2018-nji ýylda bu talap tapgyrlaryň esasda tutuş ýurda ýaýrady. Şondan soň ulaw sürüjülerinden hususy ulawlarynyň öndürüji tarapyndan başga reňkde gödöňüne tutulan detallary üçin hem jerime salynıp başlandy. Olaryň öňündäki we ýdyndaky bamperlerini ak reňke boýamak talap edildi. Şeýlede sürüjülerden ulawlardaky led çyralary we beýleki goşmaça ışıklary ýakmak gadagyn edildi. Türkmenistanda häkimetler öz girizýän talaplaryny, gadagançylyklaryny ýa-da çäklendirmelerini köplenç dilden görkezme esasynda amal edýärler. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady krizisiň we koronavirus ýokunjunyň Mary welaýatynda ilata agyr zarba urýandygy, munyň sosial problemalary barha ýetileşdirýändigi barada Azatlyk radiosu ýygyderli habar berýär. Bu problemalaryň arasynda zivil dörýän, dilekçilik edýän we öýsüz adamlar köpelýär. Azatlygyň sebitdäki habarçysy ykdysady we saglyk krizisiniň getiren çökgünligine sebäp bolup, öýsüz galan we dilekçilik etmäge mejbur bolýan adamlaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Azatlyk şol adamlaryň biriniň başdan geçirenleriniň kıssasyny size ýetirýär. Men hemişe munyň ýaly gidaçylyk edemokdym. Menim gowy günde ýaşap gördüm. Pandemiýa çäklendirmeler sebäpli ýollar ýapylyp, biznesler durandan soňra işsiz, gazançsyz galdym. İş gözläp, muň gapyny kakdym. Ýöne netije bolmady.
diýip efirde adynyň üýtgedilip geldi diýilip tutulmagyny soran dilekçilik edýän marly ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Ol özüniň we maşgalasynyň halis garyp düşjekdigini düşünende öz jaýyny satyp resmiýlere para berip Türkiýe gitmäge synanşandygyny, ýöne ýollaryň ýapykdygy sebäpli gidip bilmändigini hem aýtdy. Ýurtda koronawirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny tekrarlayan Türkmen häkimetleri pandemiýa çäklendirmeleriniň arasynda daşary ýurtlara uçar gatnawlaryny 2020-nji ýylyň martynda ýatyrdylar. Soňky ýyllarda Türkmenistan öz garaşsyzlygynyň iň agyr ykdysady kynçylyklaryndan birini başdan geçirýär. Bu kynçylyklar pandemiýanyň getiren saglyk krizisi bilen utgaşyp hasta ýitileşdi we sosial problemalaryň möwjemegine getirdi. Soňky aýlarda ýurtda işsizlik habarçylarymyzyň sözlerine görä görnetin möwjeýär, dilekçiler, zivil dörýänler, ten söwdasy bilen meşgullanýanlar we öýsüz raýatlar köpelýär. Ogurlyk, talaňçylyk we adam öldürmek ýaly jenaýatlar hem artýar. Pul bolsa gözü yok diýilse ýaly, jaýyň pulu hem guturdy. Sondan soňra biz hem pulsuz hem de öýsüz galdyk. Jaý kiremizi töläp bilmedik. Men gidaçylygy başladym. Şunlar biz Mary şäherindäki Galkynyş bazarynda dilekçilik edýäris. Gijelerine bazarda durýan uly ýük uluglaryň aşagynda ýatyp turýarys. Diýip dilekçilik edýän geldi aýtdy. Onuň sözlerine görä karantin çäklendirmeleriniň çäginde şäheriň beýleki bazarlary we dukanlary ýapylan soň ol we onuň ýaly başga da onlarça dilekçi diňe Galkynyş bazarynda üýşýär. Ýöne ol häzir polisiýa işgärleriniň özlerine bu bazarda hem dilekçilik etmäge ruhsat bermeýändigini, özleriniň köplenç polisiýa bölümlerine alınıp gidilýändigini belleýär. Bizi polisiýa bölümlerine eltenlerinde bizi hiç ýyly adam ornuna goýmaýarlar. Biz bir zat aýtsak bolsak, hatda näme diýjek bolýanymyza hem gulak asman, ýuwaş geplemändir. Häzir agzyňy uwradyryn diýen ýaly sözleri gaty köplenýärler. Olar bize özüňizi oňurmaýan bolsaňyz öläýin diýärler. Diýip geldi sözünü jemledi. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda dowam edýän ykdysady krizisi we giň ýaýran koronavirus ýokunjuny, şeýle-de bularyň ilaty açlyk derejesine elten täsirlerini boyun almaýar. Ýurtda ilatyň ýaşaýyş derejesini görkezýän statistiki maglumatlar çap edilmeýär. Ilat başyna zerur önümleriň minimal derejesini kesgitleýän hasap ýöredilmeýär ýa-da bu köpçülige äşär edilmeýär. Adatlyk bilen söhbetdeş bolýan türkmenistanlylar bürokratik bökdönçlükler sebäpli işsiz raýatlaryň maddi goldawa mätäç maşgallaryň döwletden kömek puluny hem alyp bilmeýändigini aýdýarlar. Maglumat üçin aýtsak, dünýäniň ençeme ýurdunda, şol sanda Türkiýede, Birleşen Ştatlarda we Ýewropa döwletlerinde bir karantin çäklendirmeleri döwründe işsiz we gazançsyz galan ilata döwlet tarapyndan maddi ýardam berildi.